Mehribanlar, ine görüşüňiz ýaly Liwap vilayatynyň Saýat ekranyndan, Saýat şäherinden çekýär şu videolary. Bugün aýyň 23-nji iýul 2026-njy ýyl mehribanlar. Bu görýän zatlaryňyz Rim kolonalary mehribanlar. Rim kolonalarynyň 25-den 40-a çenisi bardyr. Bahalaryny Can etseňiz şu videolarda Aşgabat şäherinde Saýat diýip goýýarys nomerlerimizi. Nomerlara can edip bahalaryny sorap alyp bilersiňiz. Kime gerek bolsa, kime gyzykly bolsa, Rim kolonalaryny görüşüňiz ýaly düşünip bilýändir. Şu görnüşleri, gaty görnüşlerde gelendir. Şekiller hem her türlü şekilde bardyr razmerlerinde. Ine şu görýänleriňiz hem siz üçin köp islew bildirildi, getirdik. Bu görýänleriňiz hem ine şolary alak şekiller gazonlar, oguralarına gül ekleyen gazonlara zade özünüze geliştirip koyuvermeli zatlar. Katı goğu kaçtıvası, in anara baş kaçtıvadır. Şunu hükman üstüne basıp belak etken kaçtıva, anara baş kaçtıvadır. Yine bir yerde tumbalar var, görüşünüz yalı. Bakaları telefonda, canlı hükman aydiyaz. Canlaşıp kime gızıklı olsa can edip bunu görýänleriňiz. Apalav kalamız. Şular yalı adayda arkayın havaraşı. Bu görýänizim Arslan.